Salam eziz ildeşler. Bu gün ne Zeynep uýamyz bilen gepleşik geçirjek. Salam Zeynep. Salam. Nähili gowumysyňyz? Şükür. Salam türkmen ildeşlerim. Bu gün näme barada gürrüň edeli Zeynep? Bu gün biraz edep terbiýe barada hem-de sylag-hormat barada gürrüň etsek diýorum, diýerin Sapar aga. Bolar, bolar. Bolar. Buýuryň, nä söz sizden. Ýenem bir gezek salam türkmen halkym. Sizlere bir ýüzlenesim gelýär. Hemmämizem ýurt daşynda görýäris. Biz ýurt içinde Türkmenistanda nähili bolanymyzy bilýäris, gördük, bildik, aňladyk. Ilk her kim öz özünden terbiýä başlasak, başladygam bile köpümiz terbiýelendigem. Indi her kim öz özünden terbiýe diýende bir birimize sylag hormat koýmak, ýurt içine barandaýam bir birimize el ele berip gülüp bakmak, Ilk terbiýe salamdan başlasak, bir-birimizi görende salam, kardeş, abi, eke, üke gibi olsak. Ne diýersiňiz Sapar aga size? Eý, eý, dogry. Her zat sylag hormatdan başlaýar. Sylag hormat birek-birege sylag hormat bolmasa, buň yzy gelmeýär. Urşa, sögüşe, nefrete ýazyk gidýär. Birek-birege hormat goýulmadyk ýagdaýda. Şonuň üçin hem siz özüňizi özüňize hormat goýdurmak isleýän bolsaňyz, özüňizi garşy tarapyň nähilek bolmasyny isleýän bolsaňyz, özüňiz hem şoňa uýumly şolar ýalak bolmaly. Siz birini sylamasaňyz, sizem hiç kim sylaýan däldir. Ýaňky tebigatyň kanuny ýalak kanun bu. Owa, bir-birimizi görende, türkmen türkmeni görende bir gülüp bakyp ilki salam bersek, adam ysnyşa ysnyşa diýe göre göre bir-birimize ýardam bersek, bir iş Ýoklara iş bar adamlar iş berse häzir iş tapylýo tapyberýolar ama bir aýlygynyň ýarymyny özüne alarak öýle kömek olamdy undan bir bir bire ýardam berdim olamdy biz pikir edemiz Sapar aga alsak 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 bagtly olamyz dep amma bagt bersek oňa düşünimmiz oňa bir ilki düşünsek Hudaýjanym hemmämize beren ellerden etse, hemmämiz beribilsek bir-birimize. Türkmenistanda öýle bir nimäge gelipmis ki, hemme zady ýalan, ýaşryk, şu gün birtesinden bir manat alsak peýda, bagtly duýamyz özümizi. Amma bagt bermagymyzda, ony düşünimiz. Ony düşünip ýetsek adamlar, türkmen halkym ony istemän-de. Bir-birimize beribildigimiz kadar ýardam bersek, beribildigimiz kadar bir hiç bir şeyimiz bolmasa hiç bir şeyimizi bersek. Gülsek, şirin sözümizi bersek, gülkimizi bersek, Pozitif enerji versek, uyam uje bir zatlar. Evet, çok zat. Anladı bildim mi? Pozitif enerji vermek çok zatdır. Bir zat değil, çok zatdır. Sen e, bazen verdik Hiç yoğu yok zatını vermez. E, şimdi e, Zeynep e, uyam e, Türkmenin e, territoriyasında demesinde yaşayan e, milletler var da. Biz hepimiz bir ýerde ýaşaýas. Ýöne bir topar problemalary biz öz elimiz bilen özümiz ýaratdyk. Indem şony düşünmämsoň çözüp bilemzok. O da düşünmeýän adamlar şo problemany ýaradan adamlar çözjek bolup bu problemany hasam beter çuňlaşdyrýarlar. Bu Bizde bence Ruslardan kalmış. Bu sowuk olmak, bir-birimize ýyly ılık hereket edemiz, sowuk hereket edemiz. Bu bence Ruslardan kalmış bizim kanymyzda. Çünki ruslar bir-birine sowuk ki. Ruslardan değil mi? Ýok, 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 ýok. Indi men buny ylmy nemede öwrenmedim. Ýöne men şeý Türkmenistanyň her şeýini gezdim. Türkmenistanyň şiweleriniň hepsinem nirdese %70, %60 biliyorum. Rahat däp dessurlaryndan bilýärin. Men görýän nemem, belki men ýalňyşyp bilerin. Oň nemesi ýok. Men 100% garantiýa bermeýärin. Ine Daşoguz tarap bar. Daşoguzyň hem Daşoguz şäher töwereginde özbek gazak bardyr. Ondan Çärjewde Moskowskiden başlaýandyr. Moskowsk, ondan aňyr tarapda Farap bardyr, Sakar bardyr. Çärjewiň özünde nemesi bardyr. Şo töweregiň dil nemesi, şiwesi has nemelidir. Ýaňky özbek tarapy bulary özbek hasap edenok, türkmen tarapy bulary türkmen hasap edenok. Şolar ýalak aralykda bir bir zat bardyr. O dogrudyr. Ony sen de facto zady ýygşyranyň bilen bukanyň bilen bu bolanok. Buny ýöne düşünip çözmek gerek. Ne şu wagt siz Türkiýede gezip ýörsüňiz. Biz size bir bir şu Türkiýäň dil taryhyndan biraz neme bereýin. Nusga mysal bereýin. Türkler 100 ýyl mundan öwel bu dilde gürleşenokdylar. Şu wagt türk dili bar. Osmança neme edilýärdi. Osman dilini şu wagt bilýän gaty azdyr. Diňe taryhçylar bilýändir ýa-da ýaňky nemede tapuda çalyşýanlar bilýändir. O ylmy neme bolup galdy-da. O da taryha gitdi dil. Şimdi dil bir döwletiň bir döwlet dili bolmalydyr. Ondan siziň şiwaňyz üýtgeşik bolup biler. Ol ýaňky şiwaň özüniň arasynda galar. Ýaňky ors dili bar bolsa, ors dilini gowy bilmeseň, seni ors milletindäki nemelerde size hormat bolmaz. A bolar, ýöne öwrenýän nemäňiz, ha dili ýaňy öwrenip başlady diýlen neme bilen nemesden bolar, welin ýöne ömrüň ötünçä ýalňyş gürläp sen bir ullakan abraýlaryna eýe bolmaýaň-da. Sebäbi sen dili äsgereňok nemesinden gelýär-de. Ýaňky türkleň arasynda-da ýarym türkçe, ýarym neme öwrenýänçäň neme derler, bolýun hiç zat ullakan hormat neme bolmaz. Bula bir bu bir kiçike bölegi, ýöne uly bölegi siz ine ne Farap mysal üçin Farap şiwesinde eser okap bilýäňizmi? Eser. Ýaňky ylmy eser, taryhy eser ýa ýazyp bilýäňizmi? Ýok. Diýmek, şo dilde demeden deme çagalar ylmy nemeden mahrum bolýarlar. Düşünýäňizmi? Problema nirelerden, aňyrdan gelýän bolmaly-da. Hawa. Ha. Siz onu adam özüni gelişdirip bilenok. Sen özüňi ifade, ýagny türkler özüňi özüňi ifade etmek diýýär-de, özüňi aňlatmak üçin, ýagny ýazyp, pozup aňlatmak üçin dil bilen edilýär. Ýazgy bilen edilýär. Ondan ne Farap demesinde sen özüňi kime ifade edip bilýän? Ha? Özbegistana garyndaşlaryňyza ifade edip bilmeýäňiz. Türkmenistandaky doganlaryňyza da ifade edip bilmeýäňiz. Ha. Ondan size seredýän bu tarapdaky özbek bardyr. Ha, bu ne biziň dilimizi konuşýar. Ha? Ya gürleşýär. Ýa Diýip eýýäm siz eýýäm ikinji nämä geçýäňiz. Bu tarapda türkmen tarapda-da şondalyk. Ine şo zatlary neme etmek üçin medeniýet dil bilen gelýändir. Düşünje-de dil bilen gelýändir. Dili, dile hormat goýmasaňyz, size o dili taşýanlar hormat goýmaz. Şuny ulanyp, araňyzda nefak nemesini sokup bilýärler. Ondan siz daşoguzla duşman kinli neme edip bolýar aňsat. Bulaň dilem beýle, nämesem beýle diýilýär-de. Ýa-da beýleki tarap Mary, Ahal tarapa-da şeýdip neme edip bolýar. Ondan bular ýyllaň geçmegi bilen ýaňky garşylyklar uly ýara öwrülip gidýär-de. Soň buň arasyny tekizlemek, demetmek ullakan problem. Ine bu zatlary öwrenmeli. Bu sebäbini bilmeli. Sebäbini bilen soň oň dermany tapylýar. Şoň üçin okuw bilim ylymdyr. Şu zatlaryň hemmejesiniň çözümi ylymdyr. Ylym, bilim, düşünje. Onam bir dille berip bolýar. O ýaňky Farap şiwesinde kitap peçat edilenok hiç ýerde. Telewizorda da ýeme-de ýaýynam goýberenoklar. Owa, kiçi dilleri neme etmeli, goramalydyr, neme etmelidir. Olaň medeniýetini hem saklamalydyr. Ýöne beýleki dillerden hem sizi mahrum etmeli däl, onuň içinde ýaňky birek-birege neme geçer ýalak bolmaly. Ne ýaňky Lebaplylar Meň düşünjäm şeýleräk, Zeýnap, men ýalňyşýan bolmagym mümkin, men dilçi däl, nemeçi däl. Ýöne aýlanyp gören ýerlemdäki bolýan zatlary neme edýän-de. Amma lebaplylar-da türkmen mekdeplerini gutarandan soň türkmençe gürleşip bilýärler, düşme türkmençäni düşünýärler. Türkmen diline düşünibem bilýärler, gürläp-de bilýärler. Bolsun, bolsun. Ya men diýjek bolýanym Zeynep, dile hormat goýmaly. Soň o dil dil size hormat goýar. Siziň hormatyňyzy getirer. Ýa hormat diýlen zat iki taraply bolýandyr. Bir taraply bolýan däldir hiç zadam. Hemme zadyň iki tarapy bardyr. Şony etmän meseläni ýumşatmak, nem etmek kyndyr. Hä, bizde sebäpler kändir. Muňa sebäp bilim sistemamyz gowşakdyr. O ýaňky media, telewizor, telewideniýe, radio ýene şoňa meňzeş gowşak. Näme üçin gowşak diýlen soraglar bardyr. Oň soraglaryň jogaplaryny tapmalydyr. Ýöne bu gowşak bolany bilen ýaňky problemaň ýarany ulaltmak hiç kimiň peýdasyna däldir. Nä bu zatlary çözmelidir. Döwlet derejesinde çözmelidir. Biziň döwletimizde bu zatlaryň gürrüňini edýänem ýok. Zeýnep. Nä ikimiz ne şu zatlaryň gürrüňini birinji sapar ekranda ikimiz edýäs. Buň düýbi şo taýlardan gelýändir. Men ne Farap gürrüň beren taryhdan öz başymdan geçýän nemeleri. Ine şo Farap Moskowsk Sakar biziň hulop zawodlarymyz bar her üç nemede-de. Pagta zawodlary bardy şo taýda. Men şolaň her birine her gidemde 3 aý, 4 aý bolýardym fabrikde. O taýyk näme üçin gidýärdik? Sebäbi Farapda hlop zawod salamyzda 7-8 ýyllap 20%, 30% öz moşnusyny işleýärdiler-de. Sakarda-da şonda alakdy, Moskowskda-da şonda alak. Indi ýaňky diliň demäň täsiriniň, medeniýete täsiriniň nähilekdigini düşündirjek bolýan-da. Biz şo taýda krizis menejment diýe 4 aý, 3 aý şo taýda ýatyp turup, şolaň eksiklerini giderip, öwredip, şony 70-80 prosent moşnusyna işlär ýalak edýärdik. Özem täze zawod, hemme zatlaram bar. Ýöne ynsan faktory bar-da. Ýani iň minus ýeri şo ynsan faktory. Oň içinde-de esasy neme dil, onnoňam ýaňky meň aýdýan problemam, ýaňky birek-birege saýgysyzlyk. O-da dildenem geçýän ýeri bar, başga zatlaram, medeniýetdenem geçýän ýeri bar. Ine, şo zatlary düzedýäs. O 6 aý işleýär özleri. 7-nji, 8-nji aý ýene-de aşak düşüp başlaýar. Özem üç zawod, şolar bellidir. Ine, taryhda ýaňky demäň şo zawodlaryň hronologiýasyny galdyraýmalydyr. Galdyraňda hemme zat görünýändir. Ine, men bu problemalary nireden bilýän? Men araňyzda bolup, ýaşap, işläp neme etdim-de. Özem hemme ýerde-de tehnika-da bir, o ýaňky okan okuwlaram bir bolmagy mümkin. Ýöne ýaňky medeniýet faktory bar-da. Adamlaryň arasyndaky birek-birege ynam faktory, ynanyşma faktory. Nä şo zatlar ýaňky dil, oň düýbünde dil ýatyr. Dil bilen medeniýet geçýär, gylyk-häsiýet geçýändir. Nä şolar ýalak ýaňky Türkmenistanyň içinde şonalak neme bardyr. Ine Daşoguzda-da Ýylanlyda şonalakdyr. Başga ýerinde beýle däldir. Ýylanlyda şeýledir. Sebäbi özbek bilen e, türkmeniň garyşan ýeri bar. İçinde-de bir nefek demesini sokulan ýaňky özbek özbek bolasy gelýär, türkmen türkmen ýöne ikisiniň arasynda bir neme bar-da. Bir tüýlük gapma-garşylyk sokup durlar. Ýöne Akdepede ýok şol. Kalilinskide ýok. Düşünýäňmi? Bu zatlaryň hemmejesi ýaňky dil bilen geçýär. Şol ýaňky dilini, medeniýetini ýaňky bir topbakda ýaşaýan ýeriň äsgermeseň, sylag hormat goýmasaň, bu zatlaryň soňy hiç wagt eşrete ertenok. Bolmasa ne bir zawodda işläp ýörsüň, çöregiňem şo taýdan iýýäň, gazanjyňy şo taýdan iýýäň, fabrik gowy işlese aýlygyň kän bolýar. Gazanjyň kän bolýar. Gazanjyň kän bolsa-da durmuş şertleň gowy bolýar. Ýöne şony şo zatlar göberenok. Oň biz tehniki problem bar diýip düşünýärdik-de öň. O gidip deme tehniki nemelerini çözýärdik. Ol 6 aýdan ýene-de şu öňküsi ýalak bolýar. Ben şolar ýaly kynçylyklar bardyr. Lebaply, Maryly demezden 5 welaýat, 5 dogan olsa hemme problema çözüler mi? Evet, çözülýär olun. Oňa düşünmek gerek. Bir-birimize el versek. Şony düşünmeli, ilk ony düşünmeli, hawa. Ony düşünmeseň, ýaňky biziň ol hemme ýerde şeýledir. Ine, Pribaltikada biziňkiden hem erbet nemeler bar. Ýaňky gapma-garşylyklar bar. Ýöne bilim çözüpdir. Adamlar düşünýär. Bu bu ýarany birinjiden gaşamaly däl. Oň zelelli ýerini peýda ýerine öwürmeli. Sebäbi o da medeniýet, ýa medeniýetler garyşanda gaýtam baýýar. Zenginlik bu, baýlyk. O neme äsgermezlik etseň tersine bolýar. Ol minusly nämä gidýär. Eýýäm gapma-garşylykly, duşmançylykly äsgermezlik nämä gidýär. Ne, oň düýbünde hemmejegiň düýbünde bilim ýatyr. Biziň dilçilerimiz hem beýlekiler hem şu zatlary öwrenmesi gerek. Ondan hem ýaňky ýeke dä bilim dillär psihologlaryň belki-de iş geçirmelidir, öwrenmelidir. O biziň ýaňky territoriýamyzdaky demede şular ýaly problemalar Bar, ony şeýle başyna goýberseň, erbet zat çykýar. Soň ondan ne iki sany obaň arasynda da şiweleri üýtgeşik bar ýeri bar-da. Ondan ol iki oba näme bir-birine urşup gezmelimi? Meselem, ýurt içinde däl, ýurt Daşynda-da böyle bir-birimize el berip gezmeli dep düşünemen. Sebäbi men ilk Türkiýä geldigimde kim hiç kim ýokdy. Bardyr, görmedim türkmen. Bir özbek kyza duş geldim. Özbek misiň dedi. Ýok türkmen desem kardeşim dep maňa her ýerleri bile aýlanyp her ýerleri görkezip. Bizler şimdi özbek görsek öyle yapamıyoruz. Bizler özbek görsek o kardeşim özbek sen kardeşim diyemiyoruz. Çünkü Türkmenler öyle bir halk ki bilmiyorum niye öyleyiz. Türkmenler Türkmeni görse bile salam zordan ay ýagşymysan salamlaşamyz e, tamam gitti. Men onu aýdaman da Özbegistanda hem 17 respublikasy e, welaýaty bar. Daže Kyrgyzystan respublikasy bar. Olar agaýny gibi, bir-birisi bilen kardeş gibi öyle bir ýagşy atnoşeniýa dediler. A bizde öyle değil, onu söylemek istedim. Bir-birimize abi kardeş gibi olsak, bir-birimize dilimizi sen türkmen, sen tat, sen maruf demesek. Yurt daşynda mence hazır biraz birleşdik. Yurt içinde vapşe sowsem iyi oňat däl. Çünki biz ýurt içinde kimi mes mysal geroý ştat edemiz? Bir hiç ýerde işlemeseýem puly bar adamlar awreýli ýalan ýol bilen ýaman kara ýol bilen pul kazanan adamy geroý hasaplymyz. Lýuboý bir nime adam ketmen çap pul tapyp ýüreýän adam karydy ki a halal haram ýol bilen pul alsaň awreýki dep o aňsat ýol bilen ýalan gep bilen ýol al awreý kazanmak istedi. Ony birinji ýok etmeli. Haram ýol bilen pul tapyp awreý kazanan adamlary ýok etmeli ilk. Ony düşünemem men. Ony da ony da pikir edemem. Nasıl ýok etjek? Halal ýol bilen. Aňladım da nasıl ýok edecek? E, şo halal ýol bilen pul tapan adamlary ideal edip görkezmek gerek telewideniýelerde, radiolarda. Medialarda. Haram ýol bilen pul tapmazlyk, tapsaň nähili soňuň nime boljagyny ulary görkezmeli. Bizde öýle sistem kurulan ki Türkmenistanda diňe haram ýol bilen pul tapmaly, bir-birini aldalamaly, şundan bir manat pul almaly, sen iste garyp bol, iste baý bol, hiç kime hiç zat değil o. Hiç kim ony düşünmedi. Ýaşululardan 25 manat alyp viza kartyndan pul çekiberemişler. O insapdanmy? Sen sogap iş et bir ýaşulyga bar git şony mugt çykaryp getir ber. Bankomatdan pul çekiberende 25 manat alamişler. O akyla sygjak zatmy? Aňsat pul tapmagyň ýoly o. Ony söýlejek bolaman men. Edepmi bu? Insapmy bu? Bu türkmene gelişede on zatmy? Ýaşulular çek bilmedi diýe, bankomata düşünmedi diýe, kartyny aly gidip 25 manat puluny çykar getir bermak, oçura durup. O insapdanmy? O sen haýyr-sahawat üçin et şo işi. Şo bir adama kömek dep et o işi. Et, et sen haýyr hany öňki döwürler ýaşulularyň ýüküni göterişip bu tarapa ötermak, öýüne elti gelmek hany o günler. Hazır bittesi bir ýaşulunyň ýüküni elti berse para bile istedi ben bilemem onu. Öyle zaman olmuş Türkmenistan. Zeynep ben Saygı 25 ýyl Türkmenistanda dälim. Men siz gürrüň berýäňiz, menem geň galýan-da, şeýlemi diýip. Örde Huda, Alla diýen zady, sowap, zelel diýen zady unutmyşlar. Ýok. Ulaň hasabynda ýok. Bunuňam haýyr işiňem bir sogaby bar, zelel işiňem bir zeleli bar. Hiç kim ony hiç düşünmedi. Nimeden şu? Mence ýoksuzlykdan. Kyn, mesele kyn Zeýnap. Buny düýpli öwrenip, bu çözgütlerini, sebäplerini bilinen soň çözgütler gelýär-de. Oňa düşünip, ýöne buny ýörite edilýän tarapam bar-da, halklar ýaňky bir problemli neme bolsun. Şo sorag elmydama problemi bolup dursun. Buny düşünýän adamlar üçin ne daşynda soňky bir ýylyň içinde ne bäş welaýat birek-birek bilen gujaklaşyp, gürleşip, neme edip başladylar. Geňdir, ýöne başlandyrlar. O nirden başladylar? Sözden. Söz. Hmm. O dogry söz, jadyly söz ýa-da gerek söz, gerek wagty aýdylan sözler. Onuň sylanşygyň gerekdigini. Bu zatlar hemmejesi iki taraplaýyndyr. Bir taraplaýyn bolma nemesi mümkinçiligi ýokdur. Men düşünemän ki ýurt daşyndakiler biraz ýurt daşyna çykyp gördüler börde Türkiýede hasam polisler kannak barsaň işiň düşse hoş geldiňiz ne ýardam beribilemen hemmesini sordular. A ýurt içinde bir banka zat banka barsaň hemen hä polise sen ýalbarmaly. Soň bördekiler biraz düşündi, onuň üçin biraz biraz bir-birine sylag hormat bar. Amma ony istemen ki, ýurt içine girenimizdeýem böyle kalmagymyzy. Insanlary böyle energiýa berip, böyle terbiýeläýimizi istemen men. Aňlady bildimmi? Aňladym. Men Zeynep, men aňlaýan. Buny ikimiz halka aňlatmamyz gerek. Mesele şo taýda. Türkmen halkyma ýüzlenýärin. Türkmen halkym meni duýandyňyzlar, diňläp oturansyzlar. Türkmenistana bardygymyzda biz bärden ýurt daşyndan baranda bir aspiranturanymy, doktoranturanymy gutaryp baranlar tek hondan bärisi bolmyn. Baran günümizden böyle kiçi göwünli her kime gülüp bakyp salam aleýkim, ýagşymysan, gurgunmysyň sorag edip bir-birimize sylag hormat etsek Bizleri görüp bizlerdenem beçelerimiz, beçelerimizden görüp beçelerimiziň dostlary böyle böyle her kim böyle oly gider dep ýüzlenemen. Şonuň üçin baran günümizden bir bire sylag hormagy güçlentireli. Türkiýede nime öwrenen bolsak ulary bir birimize gürrüň bereli deşdeberegimizdekini dep sorap galaman sizlerden türkmen halky. Eý eý halk eşder deme Zeynap bizem ine şul ugurda da elimizden gelýän zady etjek bolýas ýöne köp zady bilemzok. Onam ýaňky öwrene öwrene gürleşe gürleşe çykarmamyz gerek. Şu ýaňky köne nemeler bar zelelli gylyk häsiýetler ýagny türkler davranyş diýýär-de. Ine şo zatlary ortadan aýyryp biz şu wagt 5 oblast ýöne 7 sany türki döwlet bar. Şolaryň hemmesiniň aňrysy bir. Biz ýeke 5 oblasty birleşdirmeliler. Biz ähli türki dünýäsini birleşdirmeli. Biziň hemmämiz ýakyn medeniýetimiz hem, dilimiz hem, taryhymyz hem, kökümiz hem bir biz indi Buny bölüp-bölüp ine bäş-ýedi sanak döwlet etdiler, okey. Oňam zyýany ýok. Soň bäş sanak welaýat etdiler, oňam zyýany ýok. O bäş welaýatyň içinde 40 sanak tire, taýpa neme bar, ona-da bölüşdirdiler. Onuň bu bölüp böldügimizçe biz e, Çüprýäs-de, kiçelýäs, garyplaşýas. Ruhy garyplyk gelýär-de. Nä, şoňa düşünip, taryhymyza düşünip bilsek, biziň hemmämiziň kökümiz bir. Hmm. Hawa. Ýöne ýaňky gatnaşyk bolmasa, dil diýilýän zat, 25 ýyl iki döwletiň arasynda gatnaşyk bolmasa, bir millet bolsun, dil üýtgäp gidýär. Şiwe-de şo taýdan gelýär. Onuň gatnaşygy nähili daraltsaň, üýtgeşiklik şonça-da köp bolýar. Şonuň üçin biz insanlaram birine sowur. Kommunikasiýany güýçlendirmeli. O-da ine şu wagt aňsat media bar. O dünýäň hemme ýerini internet baglap alan. Şony biz ulanmamyz gerek. Dil meselesinde-de, medeniýet meselesinde-de, gatnaşyk meselesinde-de näme problemamyz bar bolsa, şony orta çykaryp, ýaňky oň düýbüne ýetip, soňam çözümini gözläp, bu zatlar hemmeje çözülýän zatlar. Insanlar biraz aňyna getirse şuny, meýnisine getirse boldy, başga problem ýok. Hawa, düşünme gerek. Bir, biz beş welaýat beş doganlygymyzy aňlasa boldy. Çünki türkler mundan gürrüň beredi ki, Turan döwletinden açadylar. Şo ýedi döwletiň birleşmegi Turan döwlet gurmak. O birleşmek hökman däl. Biz birek-biregi sylap, birek-birek bilen gatnaşyk edip, doganlygymyzy bilip, medeni gatnaşyklar, ol döwleti birleşdirip ýörmek hökman zat däl. Ýöne gatnaşyk hökmany neme. Soň ýene-de bir mysal getireýin size. Ine Orsýet. Russiýa. Russiýada hemme kişi orsça gürleýändir. Russiýada orsuň mukdary, sany 30 prosentden geçýän däldir. Galan başga milletlerdir. Şoňam köpüsi türki milletlerdir. O hemmejesi öz dilinde gürlejek bolup ýörenoklar. Orsçany hemmejesem gowy bilýändir. Bilmeseň seň nemäň bahaň şo dil bilişiňe görädir. Sylag hormatyňam şonda alakdyr. Jemgyýetde ýeriňem şonda alakdyr. O näme üçin o taýda bolýar da bu taýda bolanok. Ine şo zatlara üns bermäňiz gerek-de. Onam diňe bilim, bilgi, düşünje bilen edilýändir. O birek e, men senden üstün diýseň, eýýäm e, ol iş ýörýän däldir. Ýa sen menden üstün diýip ony kabul edip beýtseň o da bolýan däldir. Şoň üçin bu zatlary bilip, düşünip neme edilende bu öz-özi bu problema da däl aslynda. Öz-özi çözülip gidilýän zatda. Biz ne 5 oblastda da işleýärdik. Biz üçin, men üçin mysal üçin problema däl. Hiç ýerde. Men ene Çärjewdäki dostlarym ýa Aşgabatdaky dostlarymdan kändir sany. Şondan ýagdaý şu. Ol hiç hili ondan problema da göremokdym. Ben iki aýyň içinde eýýäm şolaryň şiwesinde gürleýärdim hem. Şolar bilen edil özleri ýalak bolup gidýär. Ýöne başga demä geçende ýene-de üýtgeýär, ýene-de gidýär. Bunu ýöne problema etjek bolsaň problema bolýar. Nä, Zöhre, meň düşünjim şeýle, bilmedim. Ildeşlerimize ýygy-ýygydan şu temadan gürrüň edip dursak, belki-de peýdasy deger. Ýalňyşýan bolmagym da mümkin. Men ony men bu bu nemede spesialist däl, düýbünden däl. Men demem däl, ýa profilim hem däl, gyzyklanýan meselem hem däl, üns berýän meselem hem däl. Men üçin adam bolany hökman neme, şert. O dili, yrky, milleti meň üçin tapawudy ýok. Esasy adam bolansoň maňa ýeterli. Maňa ýaňky oň dili ýa nemesi reňkem tapawut edenok. Şu ýerde adam bolsa diýdiňiz, bir zat ýadyma düşdi, men bunu-da gürläýin. Indi bize alym bolup bilmeýäris. Alym bolmasak-da adam bolmaga çalyşaly. Bir-birimize insan gibi olaly, bir-birimize saýgy, ýagşylyk, iýilik ýapaly. Indi alym bolmajagymyz belli, has-da bir 40 ýaşdan geçen insanlar bir adam olmagy, kim kimmiz ilk ony tapaly kimligimizi, soň insanlara biraz ýardam etmagi öwreneli, siz-bizligi, bir-birimize hormat, izzet etmagi öwreneli. Dilimiz Türkmenistana barsak dilimizi taparys. Ýenem türkmen dilini taparys inşallah. Ýa nesip, ýa nesip. Zeýnap, şu taýda gutaraýaly, bir 50 minut, bir sagada golaý gürleşdik. Sag bol, şu meseläni gozganyň üçin sag bol. Ýygy-ýygy nä jaň edip, hä gürleşeli diýip nemet, gürleşeli. Bize-de belki-de akyl berenem tapylar, öwredenem tapylar. Kommentariýalarda. O bizem bunu bilip gürleşemizok. Ýöne problemaň bardygyny şu orta çykarjak bolup gürleşýäs-de ikimiz. Bunu ikimiz çözüp bileris diýip, oňa garantiýa da berip bilemzok. Ýöne mesele bardygyny, bu meseläňe şuňa da dykgat etmelidigini adamlaryň ünsüni çekmek üçin peýdaly bolmkan diýende şular ýaly gürleşigimiz. Bolýar. Bolýar onda Sapar aga. Sag boluň. Zeýnap size-de sag boluň. Saglykda Size-de sag boluň. Saglykda görüşeli.